Dizayneri logo çyzyryňyzda JPEG formatda almak ýalňyş. Sebäbi JPEG formatdaky logony diňe profiliňize goýup bilýäňiz. Reňkini ýa-da arka fonyny ütgetip bilmeýäňiz. TikTok videolaryňyzda ulansaňyzam arkasynda ak ýa-da kara fon alýar. Aslynda logo PNG, SVG ýa-da PDF formatda arka fonsuz vektorny görnüşde berilmeli. Ulandan reňkler ulanýan ýagdaýyna eskizler görkezilmeli. Şeýle logony istendik reklam işleriňizde ulanyp bilýäňiz. Logo görmek üçin näle ulanmak üçin ýatdan çykarmaň janyňyz sag bolsun. Dizayneri logo çyzyryňyzda JPEG formatda almak ýalňyş. Sebäbi JPEG formatdaky logony diňe profiliňize goýup bilýäňiz. Reňkini ýa-da arka fonyny ütgetip bilmeýäňiz. TikTok videolaryňyzda ulansaňyzam arkasynda ak ýa-da kara fon alýar. Aslynda logo PNG, SVG ýa-da PDF formatda arka fonsuz vektorny görnüşde berilmeli. Ulandan reňkler ulanýan ýagdaýyna eskizler görkezilmeli. Şeýle logony istendik reklam işleriňizde ulanyp bilýäňiz. Logo görmek üçin näle ulanmak üçin ýatdan çykarmaň janyňyz sag bolsun.